Sag, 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 sag. Dewuşka! Maňa diýdiňmi? Mähriban adamlar, eziz döredijilik işgärleri biz täze bir kinonyň üstünde işleýäs. Eýýäm paçti bolup barýas diýsek bolýar. 80 prosenti eýýäm alyndy nesip bolsa, galan 20 prosenti galdy. Guwanç Allanazarow režissýory. Biz täze ýyl barada, täze ýylyň şowhun şagalaňy barada sebäbi ýetip gelýän täze ýylymyz elbetde ýylan ýyly, geçip barýan ýylymyzam näme balyk ýyly. Ine şu gün şu ýerde tüweleme birnäçe türkmen oglanlary bar. Bular hem düşdüler, aýdym aýdýarlar, tans edýärler. Ýanymda oturanam Şamämmet. Ady nähili Şamämmet a? Elbetde bilýänsiňiz Şamämmet Bäşiýew diýip biziň bir halypamyz bar. Şu adam tüweleme öýünde dynç alýar, hormatly dynçda. Ana şonuň ýaly näme Şamämmet saňa-da ak ýol arzuw edýäs. Şu gün kinomyzyň täze kinomyzy sen bezediň. Gowy keşbiňem bar, ine Guwanç Allanyň gowy keşbi saňa ynanypdyr. Şonuň üçin hem geljekde höwür köp bolsun şu ýaly keşplerde. Saňa-da diňe üstünlik arzuw edýäs. Özüň bir owadan bir görmegeý ýigit. Tüýs bir tüweleme göze gelüwli hä? Amangüle meňzeýär diýdim hä? Amangülüň ogly şu. Wiý meň oglum. Meň oglum hawa. Meň oglum körpämiz-dä bi. Hawa Amangülüň ogly meňzäp duran Amangüle. Reňkem meňzeýär, ýüzem. Ilki başga roldadyr. Men ony geçirdim oturdym-da. Ýa muny Amangüle meňzeşdirdi diýip. Galypdyr muň orpy. Režissýor şeýdäýýär, üýtgedip goýberýär-de. Şonuň üçin näme Şamämmet saňa-da üstünlik arzuw edýän. Elmydama atdaşyň ýaly bol, Şamämmet Bäşimow ýaly, akja kepderi ýaly. Aýdymlaň sany kän bolsun. Hawa elmydama üstünlik arzuw edýäs. Köp sag boluň aýdym. Sag bol. Sag bol janyň sag bol. Meşhur Ak kepder studiýasy dabaramyzyň hyzmatynda. Elbetde. Halypa studiýa. Hawa, mesele ýok. Studiýalaryň halypasy, dogrymy? Mesele ýok. Bular edil Ak kepder diýmek, Pele diýmek-dä. Hawa. Biziňkiler Messi, Ronaldo bolýan bolsa. Ýöne käbir babatda alanda Messi Peleňem birnäçe rekordlaryny döwdi. Şeýlemi? Sen Olam şeý bar. diýmek bilen Ýagyş şou Ak kepderiň rekordyny döwdi diýjek bolýaňmy? Ak kepder halypadyr. Bu hakda siz soň gürleşäýiň, alyp baryjylar. Nesip bolsa ýigrimi bäşinji ýylam, ýigrimi bäşinji ýyl nesip bolsa ýylan ýyly. O näme maňa seretýäň? Ýöne ýylan ýyly diýip aýtdym-da, nesip bolsa. Ýürekli ýardym, ýürekli ýardym. Näme işýäň? Ýuwaş, ýuwaş. Uçdamok oglum mejnun bolupdyr. Uly uly. Uly ogul. Wiý, saňa meňzeş Söhbetjan men. Şonda-da Şamämmetjan derrew öýerip dynaýaly-la. Eý, men bara ýaltanamok. Jan, kim bile guda bolsam, şum bilen bir guda bolmaly etmesin ýylan ýaly bolup. Hä? A? Ýylan diýýäňmi? Neme? Ýok. Hä, bu ýyl ýylan ýyly ýylan. Özünden soraşyň üçin. Näme diýip düşünmedim. Men aýtdym diýäýme, düşündiňmi? Bolmanda-da men aýtmamda-da seň aýdanyň tutuş oba. Uraýynmy? Ýok ursaň bir hili bolar. O näme, gelniň näme diýer, hä? Pikirlenişip otyr. Nesip bolsa täze ýylda möwazynda şu filme garaşyň. Garaşyň. Oglum sen dünýä geleliň bäri toýuňa garaşdyk biz oglum. Oguljanlara gudaçylyga gideliň ogullam, ogullam, ogul. Şundan alyp geçsem bolanok. Egen aç döwrüsinde. Şu bolsun işsiz duý kamerany. Wah, ýaňy laçyn ýaňy gidäýipdir-dä. Wah, ýaňy laçyn gidäýipdir, salamlaşaýjakdym dawa. Ine-de mähriban dostlar, meň sahypamda gören bolsaňyz. Dünýäde biziň Türkmenistan tugumyzy parladan meşhur çempion dünýä reýtingde-de ýedinji ýerde durýan Döwletjan Ýaşmyradow. Döwletjan ata Watanymyza hoş geldiň. Mämjan mundan beýläk işiňde üstünlik arzuw edýäs. Doly interwýuny aldyk nesip bolsa goýarys. Ýöne esasy zady bellemeli türkmen ýigit özi öňünde maksat goýsa Allajanyň ýol bermeginde uly üstünlikler etýär. Trawmaly çyksada Döwletjan agam tüweleme uly üstünlikler aldy. Mundan beýläk höwes köp bolsun. Öz bir illeşleriňize-de bir öz arzuwlaryňy aýtsaň, seni goldan illeşler diňe diňe Türkmenistan ýurdumyzda däl, dünýäde diýseň millionlarça türkmen illeşlerimiz sizi golladylar. Olara-da bir sag bolsun aýtsaň. Давайте на русском скажу. Всем спасибо большое за поддержку. Это очень важно для меня. Спасибо. Мы это сделали. Höwür köp bolsun agamjan, işiňizde mundan beýläk üstünlik. Türkmenistan öňe. Hemmejaňyza salam. Bu günki obrazymy Elisdaky Soltan bezedi. Şeýle owadan bolup ýanyp dur ýüzüm. Bir gram üýtgemedi toýlarda-da. Soltanjan eliň dert görmesin. Saiduşka ahyr ýeriňe normal däl. Hemme maýslaram gowja. Ýöne öz göwnüme jaý boljak maýslar tapdym. Gezen ýeriňde janyň sag bolsun aýlanyber gelmeseňem bolýa. Degişýän Saiduşka meň başgadyrlar. Ýöne umuman aýdanda podpisçiklerim ýazypdyr. Obrazyň owadan bolupdyr diýip. Elleriňe saglyk tokgam. Indi Soltana gatnaýas. Şu gün bir täze kinoň başyna bardyk ady Ygrar nesip edende indi Guwançjanyň režissýor. Täze döredijilik, täze kino, täze film şowly bolsun. Şuny saňa Öle meni daş töwerekden hem her hemaýatkärler bar şolaryň birem MB kär hususy kärhanamyz Muhammet aganyň uly tagallalary bar tüweleme şu gün özüniň iş ýerini ulandyk agam şowly bolsun tüweleme Türkmenistan ýurdumyz üçin edýän ullakan ullakan işleriňiz üçin köp sag boluň özi şerki bazarymyz tüweleme aňry ujy bilen üpjün edýärler daşarky bazarlarymyza tüweleme öz harytlaryny ýetirýärler ýene gelejekki döwürde-de, ýene gelejekki ýyllarda-da uly üstünlikler Muhammet aga şowly bolsun agam size-de köp taňryýalkasyn nesip bolsa indi ýakyn günlerde täze ýyldan öňürti kinomyzy taýyn ederis agam size-de ýörite bir diskini sowgat ederis hyzmatyňyzda taňryýalkasyn işleriňizde ullakan üstünlik janyňyz sag bolsun agam Alla nesip bolsun. Owadan. Hawa agam çulukly aýda meni. Çulukly agam. Ine, ynanyp bilemok şu wagt ine halypa bilen ýörite birinji gezek sahnada agam. Ine, öň düýşümde görýärdim-dä seni agam. Ine şu wagt real durmuşda seň bilen bir sahnada oýnap otyrys agam menä begenýän. Nesip bolsa Allajan kinomyzam gaty gowy şowly bolup çykar diýip umyt edýän. Sag bol. Permanjan ömrüň uzak bolsun bädem janyň sag bolsun şu sözümi unutmadyň şu kino ssenariýany ýazamda-da size netläp ýazdym Şat Gurbannazar Jahan bagşy we özümiz bilelikde Allajan işleriňiz şowly bolsun Gül ýaly bolar enşalla. Ýaňam belläp geçdim şu kinomyza hemaýatkärlik edýän MB hususy kärhanasyna köp sag bolsun aýdýan janlary sag bolsun tüweleme ähli gowy owadan aýakgaplary öndürýärler Muhammet aga janyňyz sag bolsun aga ömrüňiz uzak bolsun. Işleriňizem şowly bolsun. Ine mähriban diňleýjiler, hawa haçan çykýar Pälwan haçan çykýar ine şu gün alyp başladyk indi bir üç günden Pälwan janyňkyny diýilýär. Aýyň ýa otuzynda ýa 31-inde. Otuzynda meň doglan günüm. Şo gün goýaýmagym mümkindir. Esasda. Janyňyz sag bolsun. Dowam edýäs indi.